tormaday bolorlay ejing bir dast oynadım ejing namısa medyana zulor ya adamlar. Yani ejing maskara bot görler da ro ejing olni bollekti diýdik. Ul yalak diýdik. Yeni bir yer çykdylar o ejing oglunlara ul bermän. Ejing oglunlaryň akylyny aňlanlar o ne gödel oglunlar. Berdi begme begme tutdy. Begme dur. Ejing keyin. Aňaryňa keyin sen dinle dar o. Begmet bolonny daşydan begmet atlar çogdurlar da ol adam. Aňaryňa keyin o. Ejing hemme milletine hemme ne bägem ejing gogsun gördüm o çogdurun gogsun görmedim o. Daşygynda 3 salak demäýär. Halk tire ýaşaýar ýomutlar daşygynda karno ýomutlary özdökleri ýaşaýar biram çogdurlardyr da özdöklerim ýomutlarym çok halaly o ejing çogdur halkyny hiç mamalaly. Aňryňa keyin çoň şunly parod edýän saňalar. Näme ejing keyin oturan ýerinden oň tamezen doly uğranmadym öle. Şeýlesi öwrenen gaýt bereň çogdur gibandy. Barınjy bilen ýubala keyin sen. Onýala pully bolsaň ýubaly goňor, sakal goňor. Ýa-ni ýüzüňe keyin. Ejing keyin Moskwa gidipdiň molyny ejing keyin. Ejing çogdursa sagan sypatyň. Ejing ajyn goý puluň bolsa ejing keyin sagan sypatyň ikket bolan. O kengere. Şu sagan sypat ýegiňe de geýip boýnuňa da asyp ýören gaz duňa keyin sen ejing keyin reýinkina derede o. Gaz dukdagy ejing ýaşyl mykap bulmasy reýinkina derede o. Estağfurullah. Gurhanlaryna öňümde getirip $10.000 berseler şu gaz dugy şol reňkdäki gaz dugy şol reňkde kap bulma da diýsem. Vay dogonuň keyin bir ýerine maşinla minip durdany, nime ejing keyin maşinla çekenmi? Ondan sen gorko diýän men nimäge harym geldi? Nämen firmamla tekstil, material, sen atel ýalňyş ol. Ha? Ejing abelak seret, saňa seret. Berdi begmedi. Men saňa bolýar birin sapar düşünýäryn. Ha? Birinjiden o sen tekstiliň bardyň da men o ýetini tanıyan ha. Men promoýa fire çatyp bara seni. Men aýdyp bererin. Otak meliyem fortym özme lişin foram oka. Begmet fadyna ejing men öz markam diýip otak tekstil bolansoň men ejing adymyny ejing laýyk däle diýdar. Ya. Ejing familiýamy ýazdyr diýip ejing maga çykaryp beren tiketgala familiýamy adym diýsem çykaryp berýärler zakatyny. Der şu zakatyň çykyp otyr otaýdy. On salak köýnekle zakat çykardy otyrsyň. Özüň kýalyk bolan görkezin. Ejing keyin giday dogonuň keyin giday ejing keyin. Muzyga bolaglan o. Ejing bedol daşyndan hemme söwdügerler seret. What do you say? Muzyk olarlar. Beget sport diýýän oglar ejing muzyk oglanlar. O eden kömeklери, zatlary ejing keyin ýetim ýesirleri, çağalary ejing mugt geýdiren zatlary. Edip ýören zatlar ejing öň Hudaý tutana ýubany, nasy keýin haýwany. Bundan beter ýa Hudaý tutjak o sen o. Zaýa dogonuň keýin. Begen sport diýýänler ejing soňky degmeli adamar o. Das doýun bolsak, biz o ejing dolýa barasda ýa begen daşyndan fiýla otyrsy. Üç sala ejing keýin mara. Aýdy otyrar o garypçylykdan ulup ejing kireye çennetdik diýip inni bir gün ýüzüni görjek bolup galjak bolup oturany. 50 manatdan satýa, 50 manatdan agdyly könen bolýarmy? Çogdur dogonuň keýin. Pajizin ejing azizin hiç ýerde ejing daja dugdu. Dodo ejing gurulmana çogdurlyk ýeriňsiz side däl o. Şaňmy guýup bolýar. Ejing maşenige ejing keýin tamen ugrup dur.
Ukrayna arasında görülmeyenlerin düğünme ya. Ukrayna'da da Ursulan'la Türkmen oğlanlar atele yerleştirecek bir düğün. O efirde de bir daha da ayıp atıyordu. Bırak toq ne çamana pul mallo şeyle men ayıp vereyim dipler. Men sen ta qatoq uğranıp sana tavdan video çeker. Şunun mu? Ecen Moskva'da da olsan qatoq da ro düşýärmi? Moskva'da ecen fiýle hormat berýän oglanlar kendir. Ve daima ecen şu taýda ýaşady. Ýekece ecen ýedinstwyny ömürne Moskva'da ýaşan. Ýedinstwyny wargy. Ýedinstwyny war. Şan gazyklan ýedinstwyny war Aşgabatskiň ýa Paganýalasy. Äňmi? O ecen baratlar ecen tägen badyr ýaşullarlar. Edil ecen aýagyn galyşul götün gyýma balakly. Üstüne ecen ýa kadim adjal jempirlik eder ýalag etdir Moskvada la hoýup bolýar. Ecen degýän bar ecen bal söwdügerler. Näçe degen o? Ha? Degýän ecen üçüne da var ha, men fiýle ýandyr men lişin ecen salamlasanam alçwersem ecen lişin lok bolup görsen adam imam däl. Kısa üstlalyk söwdüger bardyr. Ecen muzikdir. Şolara degsen gatwar mögül bir begen sport ha. Bire Murat. Ocağa patsa küfle kalamok birim Islam garjyk. Islam garjyk men tanaýan meni goňşym bilezulon goň bilen. Üçleme muzikdir ejeng olon eden wagtlaryp. Hudaý tutar olar o eje siz Hudaý. Ejeng Hudaý tutana Hudaýa näme öyle. Men nägen, men onu diýen, men milliardlyk adam. Torf ejeng tekeýin tunukin. Ümür waýy, ejeng tekeýin. Hudaý jan kessin edilädir. Wara men yetişmeder ado. Şol bir efir salynsana. Ejeng tekeýin. Sen tekstilingmi? Ha? İçin. Tekstil. Ýa-da başga bir tekstil öz adyna ýazdyktyrdyna men öz markam jep dörek bir reklam etjek dip bir tekstil waka edýär. Bol etmedin aro ejeng fikir oglanlar ýazýar begmetif dip zat dip ejeng fikirni o doýdar o no men tarapyma ejeng ýalbar. Gordar o begen şlag o ejeng bolly ýazma tordy gülüň bilen bol. Nämet bol. Pärdir namazdyr ejeng dilini wazyp bolmaýyn. Ilmisen ejeng onamy. Ejeng nimeden çıkaryan, dinden çıkarıp baryan aro bolam ejeng fikir toğasyn pozdur ejeng fikir. Oýnetjek adamlar däller o bolar o. Tar etmiyorlar wagtmadan. Nime ejeng fikir şolýa ýugoşdan wagtdan emme da şol ýalakdan çykýandyr. Galan ömürge bara seret men sende öwran bitta mesel konkret me ýerge oturdum. Galan ömürge degen sportdaşy Murady biram ejeng islam garjygy şolak üçüdiniň adresyna ýekece tapar, ýekece zat okludyň diýip isleýin men sen. Onlyk men sen ýetişmesere. Men öňem aýtdym boşgurlamy, wad edemok. Onlyk öňem bir boşgurlaýan roý tar etýärlik liçka gelip ýalbar emodun ejeng vize edip gurlaşa ýalbar atok. Özüňe başladyňa näme ömürňe ýalbarar geçerdiň diňe ejeng liçka ama ýazyplar şaňmy WhatsApp'tan emme ýerden jagyp çykyplar. Ýeriňi bilgen o çogdurda gonyň tekeýiniň kirli ejeng tekeýin afsa pu ejeng tekeýin.